Salam dostlar. Dur kamerany yokarak düşürän. Ha ana bollim. Men tanaýaňyzmy? Men uzynja. Görüşüňiz ýaly, men bir jiraf. Men size özüm bardy we men ýa jiraflar bardy. Käbir maglumatlar bereýin. Meniň beýlek haýwanlardan tapawutly bolan esas aýratynygym boýumyň uzynlygydyr. Boýumyň uzynlygy 5-6 metr bolýar. Olam uzyn 3 adamyň boýu ýaly. Boynumuz ve ayaklarımızın kersi 1 metr 80 santimetr bolup, olam bir adam boyu bilen deň. Adamın boynunu 7 santim var. Onu pikir edin, meni näçe sanyk barkan. Şol uzyn boynuma garamazdan mende de 7 sanyk sınk bar. Ýöne adamlarkydan tapawutlanyp, meniň boynumdaky sınklaryň hersiniň arasy 25 santimetr. Adamlaryň bolsa 5 santimetr. Boyum uzun bolan üçin ağaçların üst şahalaryna, yani hiç bir haýwan yetmeýän ýerine yapraklardan we miwelerden arkaýyn imitlenip bilýän. Meniň dilimiň rengi haýsy renkde? Pikirlenip gördüňizmi? Meniň dilim gara ýa-da melewşe renklere ýakyn bolýar. Dilimiň bu renkde bolmagy onu günden ýanmakdan goraýar. Şonuň üçin men arkaýyn dilimi çykaryp bilýän. Meniň dilim 46 santimetr uzunlukda bolýar we men ýymy üçin onu uzun edip 55 santimetr uzaldyp bilýän. Siziň diliňizden 5 esse uzun bolýar. Biz dilimiz bilen ýüzümizi, gulagymyzy arsalap bilýän ýeketek haýwanlar. Toýnamyzyň diametri 30 santimetr bolup, olam bir nahar ýan tawagyň diametri bilen deň. Meniň burnum edil ağzym ýaly isleýän wagtym burun deşiklerim ýapyp bilýän. Siz 1 minutda 12-15 gedek demalýan bolsaňyz, men 1 minutda 20den hem köprek gedek demalýan. Meniň tenimdäki tegmiller owadan gerek. Uzakdan meňzeş görünselerdi. Tegmillerin herse dürli bolýar. Edil adamlaryň başan barmaklarynyň izi ýaly. Biziň kem tegmillerimiz biri-birine meňzänok. Biz şahly dünýä inýäris. Ýöne täze dünýä inen jiraflaryň şahlary başda azajyk ýasrak bolýar, soňra ýokary galýar. Biziň ýüregimiziň uzunlygy 60 santimetr we agramy 11 kilogram. Olam kiçik bir itiň agram bilen deň. Ýa-da 50 sany adam ýüregi bilen deň diýsek kem bolar. Wow! Heziletdik. Gatyga ýüzýäs gerek. Ýöne edil beýle däl. Bu bir diňe kompýuterde ýasalan video. Aslynda biz jiraflaryň aýaklary we boyunlary uzun bolan üçin ýüzüp bilmeýäris. Ýöne ýüzmek gyzykly ötýän. Ýüzmek diýdim, suw diýdim bilen men suwsadym. Siz jiraflaryň suw içip durany gördüňizmi? Men suw içýän wagtym öňdäki aýaklarymy açýan we gallyrýan. Munyň sebäbi suw içmek üçin başyma şaýdymdy. Gan basyşym artýar. Bu duruş şekli gan basyşymyň artmasynyň öňüne alýar. Men egilip durkam, dürli ýirtirji haýwanyň üstüme böküp minmeleri aňsat bolýar. Şonuň üçin men edil ýygy-ýygydan suw içmeýärin. Maňa ýygy-ýygydan suw içmekem geregem däl. Sebäbi iýen ýaşyjyk ýapraklarymyň 70 götermi suwdan durýar. Käwat arasaja suw tapsam ve daşda örekdi. Üstüme avanca hop bolmasa. Ana şonna ilki bilen daşda örek seretýän, soňam aşağı gelip suw içýän. Men Afrikanyň tropik we subtropik böleklerindäki çayırlyk we uly ağaçly ýerlerine ýaşaýaryn. 40-60 türlü ağaçlardan imitlenýäryn. Olaryň arasyna dikenleri hem bar. Meniň dilim diken ýaly ýitiratlary çydamlydyr. Men günne 16 ýa-da 20 sagydymy iýmek bilen geçirýän. Jemi 45 kilogram ýapragy ýen. Edil hasaplasak 114 sany kelem ýenýalyk bolýar. Soňam şeýle semreýäs ýok. Edil beýle däl. Biziň agramyz 2 sany aýynyň agram bilen deň bolup 800 kilogramy deň. Şeýle ýes. Sebäbi bizde 4 aşgazan var. Meniň görme, iý salma, eşitme duýgularymy ählasam gatygy we
ýöne esasy görme duýgum. Men 1 kilometr uzaklykdan gelýän ýolbarsy hem görüp bilýän. Biz jiraflar günne 2 saat ýatýarys. Biz dik durup hem ýatyp bilýäs. Ýöne köplen ýatanmyzda kelämizi, bedenimizi ýaplaýarys. Jiraflar topar bolup ýaşaýarlar. Biziň bir toparmyzda 15 tan jiraf bolýar. Biz bir-birimiz bilen kän urşmaýarys. Urşaýsak hem kellelerimizi çakışdyrýarys. 20 ýaşly bir jirafyň kellesiniň agramy 30 kilogram bolýar. Ene jiraflar 10 ýaş aýlap çağalaryny garnyna göterýärler we bir ene jirafyň ömrü boýunça 12 san çagasy bolýar. Täze dünýä ene jiraflar 30-40 minutdan soň başda azıcık çaýkanyp soňam gowy dip ýöre başlaýarlar. Olar entek güýçsiz bolan üçin biz ulu jiraflar olar ýolbars ýaly ýaban haýwanlardan goramaly bolýar. Şonuň üçin hem hemişe biz agzybir bolmaly. Biz bir-birimiz bilen guýruklarymyzy hereketlenip habarlaşýar. Haçanna biz ýolbarsdan gaçanmyzda boýumyzyň uzunlygy sebäpli ylgamak kyn düşýär we çukura zada gaçyp bilýär. Bir sagatda 52 kilometr tezlikde ylgap bilýär. Ýolbarslar hem biziň uzun ayaklarymyz bilen depişimizden gorkýarlar. Biz jiraflaryň hem durly görnüşleri bar. Gelin olary öwreneliň. Doktor jiraflar, pat jiraflar, öýdeçi, ananarsynızmy şey diýsem? Ýok. Biz jiraflaryň görnüşleri ýaşaýan yerimiz we tenimiziň renkleri boýunça tapawutlanýar. Ak renkli bir jiraf bolarmy diýeniz boldy gerek. Şonu eşden ýalagan boldum. Hawa, olar ýa jiraf hem bar. Ýöne ak jiraflar ören az bolup, olar goragyna saklanýar ve olar Kenyada ýaşaýarlar. Kädir dünýäde takminan 97.500 jiraf bar. Olaryň takminan 1600 sansy haýwanat bagyna saklanýar. Dünýäde biz jiraflaryň sany gün-günden azalýar. Biziň sanymyz öňki ýyllardan 40 göterim peseli. Munyň sebäbi näme bilýäňizmi? Biz jiraflary biziň sünkümüz ýa-da derimiz üçin ruhsatsız awlaýarlar. Biziň sünkümizden ýa-da derimizden dürli zatlar ýasaýarlar. Biziň derimizden ädik, tüýümizden şaýsep, goýrugymyzdan mata dikmek üçin ýüp ýasaýarlar. Goýrugymyzy öýlerin üçin beze üçin hem asyk goýýarlar. Goýrugymyzdan siňe öldürýän gural hem ýasaýarlar. Biziň sünkümizden pıçak ýa-da zatlaryň tutawaçlary ýasalýar. Şo zatlar üçin hem bizi awlaýarlar. Ýöne häzirki wagtda biz goran saklanýar. Men we meniň ýa jiraflaryň ömri takminan 25 ýyllar we bizi bir zat ýasamak üçin olanyp biziň ömrümizi şeý dip azatýarlar. Haýwan bagyna gelseňiz bizi görüp bilersiňiz. Dostlar, haçanna siz haýwan bagyna geleňizde bizi öýdýän zatlaryňyzdan ýa-da iýilýän zat uzatmaň. Sebäbi çydap bilmän olur iýer. Ýöne olur bize peýdal däl. Bize haýwan bagynyň işgärleri ýere ümit berýärler. Gaty beresiňiz gelse, hökman haýwan bagynyň işgärlerinden ruhsat alyň bolýarmy? Ine bu gezek wideomyzda da men tanadyňyz. Sag bolun.